Ömrümü paylaşacak sen bilin, söýüp dilen zat bir sapar berilen. Yüreğimin yarsi sen bilen cemlenin, Allah'ım seni bana nasip görün. Ömrümü paylaşacak sen bilen, söýüp dilen zat bir sapar berilen. Yüreğimin yarsi sen bilen cemlenin, Allah'ım seni bana nasip görün. Ol menimki bilsin kirkim kirkim, cennetten iyi verilen dileksin bilkim. Görmene göz gerek boylar idere, ayttım içeme bir bana sol gerek. Ol menimki bilsin kirkim kirkim, cennetten iyi verilen dileksin bilkim. Görmene göz gerek boylar idere, ayttım içeme bir bana sol gerek. Sen dünyada oldun ya gece, kasiyetimi de menge yer bile. Sen bilen renklerini dünya, bunu sen özünden bilyen. Seni canım dinlen süyen. Sen dünyada oldun ya gece, kasiyetimi de menge yer bile. Sen bilen renklerini dünya, bunu sen özünden bilyen. Seni canım dinlen süyen. Ol menimki bilsin kirkim kirkim, cennetten iyi verilen meleksin bilkim. Görmene göz gerek boylar idere, ayttım içeme bir bana sol gerek. Ol menimki bilsin kirkim kirkim, cennetten iyi verilen meleksin bilkim. Görmene göz gerek boylar idere, ayttım içeme bir bana sol gerek. Barşylar.com. Sen men gözlerimin nury, yüreğim ýar sen üçin. Men arzularymyň bary, ýaşasaň bir men üçin. Bu yüreğim seninki al, diňeýeke meninki bol. Sense durmuş meninki däl, söýünüm maňa gara gözlüňden. Sana canımdan sevdim, yüreğimde saklagın. Pek süýgün haklagın, bana gara gözlüňden. Sana canımdan sevdim, yüreğimde saklagın. Pek süýgün haklagın. Hemişemin yanımda bol, bagtym yeke söýenim gel. Al maňa gara gözlüňden, sana canımdan sevdim. Yüreğimde saklagın, pek süýgün haklagın. Maňa gara gözlüňden, sana canımdan sevdim. Yüreğimde saklagın, pek süýgün. Karaca gözlüňden, sana canımdan sevdim. Yüreğimde saklagan, pek süýgün haklagyn. Bana gara gözlüňden, sana canımdan sevdim.
Ever since I was a kid, I've been legit. If I was you, I would cut up my wrist. XO tatted all over her body. Oh, she just wanna roll and I don't mind it. Shaky in my knees.
1-2 hanı 5 1-2 Bir. Salamlar bu yerler Türkmen dedinde. Süýtmegin seherleň demin dadanlar. Allah'ın mehribardır salam sözünde. Esselamu aleyküm yediği adamlar. Esselamu aleyküm mehribar adamlar, hormatly mehmanlar, yediği doganlar. Ademi köňül gözümini görkünü gör koşturan altın asır toy mekanı hemmeýat hoş gördük, hoş geldiňiz. Bugün de etiramyda tanalýan döwlet tuflary maskalasynda Doğuşamamyz Awadaň Recep'in körpogly döwlet birak dostumuz öz saýdap sözen söwer ýary Gülnur bilen durmuş soýun söyle. Bizim şol toýuň şaýatlary bolmak üçin de sekatly günde nesibeli pursatlarda altın asırda doğuştuk. Häzir bir-birden natip ogudan ýaşlarymyz, toýumyň sebäpkärleri döwlet birak we Gülnury öz aramyna garaşyna aly. Estradamyny parlak geldi. Meşgul adamşymyz Döwran Nuriýewiň ýönetilmeginde. O bodan söýüg aýdymynyň bagyt mukamynyň aslynda döwlet birak we Gülnur gelýän mehmanlar, ýaşlar gelýän pursatlarynda hem bazı yerlerinde örtürümünü haç ediyaz. Yerlerimizi örtürüp şokun yer sarpışmalar bile. Davar yağda da karşılarına yaşlar bile. Bağıtlı olun. Bağıtlı yaşa mehman yaşlar. Sağ olasın. Bolun şadlığın, ayrını yad edelim bolun şadiyan. Dans edin kaldırıp elleri, sayrıdıp dilleri aydın aydının. Üstün taşında her kim, bir de senleri dünyada bağıtlı yaşlar. Öğlenyen senim çıkyan kız, gireliyor toy mekana. Toy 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 toy, bugün bizde toy, bugün bizde toy kutlap gelin toymuzu yar. Toy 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 toy, bugün bizde toy, elimizi verip ele gel bilece bağıt kuralı. Vay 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 vay. Başı aydınlar aysın, şadıya sağlar çalıp hevil versinler. Hani mihmanlar durmasın, aylanıp kuş tepsin, levgin oynasın. Üstün taşında her kim, bir de senleri dünyada bağıtlı yaşlar. Öğlenyen senim çıkyan kız, paralıyor toy mekana. Toy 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 toy, bugün bizde toy, bugün bizde toy kutlap gelin toymuzu yar. Toy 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 toy, bugün bizde toy, elimizi verip ele gel bilece bağıt kuralı. Toy olasın, yaşlar battı bu. Vay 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 vay.
kutlap gelin toyumuzu. Vay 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 vay. Toy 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 toy. Bugün bizde toy. Elimizi berip ele gel bilece bağıt kuralı. Toy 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 toy. Bugün bizde toy. Bugün bizde toy kutlap gelin toyumuzu. Yar toy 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 toy. Bugün bizde toy. Elimizi berip ele gel bilece bağıt kuralı. Vay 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 vay. Elim eline değdi levlerine levim değdi. Elim eline değdi levlerine levim değdi. Bili bili gülüne değdi vah edeceğim dün akşam gece. Bili bili gülüne değdi vah edeceğim dün akşam gece. Oynanıp kar oturdum ayım günüme ötürdüm. Öye gelin getirdim vah edeceğim düğün akşam gece. Öye gelin getirdim vah edeceğim düğün akşam gece. Gıyır yere varın gidin, gıyırine sen radı yedin. Gıyır yere varın gidin, gıyırine sen radı yedin. Aşığın toyun tutun vah, ececan şun akşam gece. Aşığın toyun tutun vah, ececan şun akşam gece. Oynanıp kar oturdum, ayım günüme ötürdüm. Öye gelin getirdim vah edeceğim düğün akşam gece. Öye gelin getirdim vah edeceğim düğün akşam gece. Köp sağ olun mehmanlar, köp sağ olun. Tugulumunu münasip karşılık yaşlarımız altına sonra. Koy toyumuzun devamı da şu başlangıcı yani ağzıbirliğe, şahatlığa, şağanlığa beslensin. Devlet Murat ve Gülnur'a bağıt gülüp baksın. Mehman adamlar, hormatlı meyhmanlar, ediz doğanlar, bugün 2025 yılın dekabr ayının 5'i. Heptiyanın 5. günü, heptiyanın en bir kovgunu şu gün. Bir sakatlı günden, nesibeli günden Devlet Murat ve Gülnur'un akbar yolları bir yere gidip bilelikte bir yola kadam masyalar. Hem de Doğuşa Mahmut Avadan Galizemez ulus şahatlık şağalan bilen yığınan yığışıranların toy için sarp edip şahatlığını begencin ulus iyili bilen paylaşıp uldan bir toylu ya toyları kutlu olsun Doğuşa Mahmut Avadan Galizemez. Körpe geldiğinden ayağı düşsün. Tügülemene körpe oğlunuzu öğrendirip otursanız alayım indiki şu günleri yetip yetmeyen kak körpe oğlunuzdan körpe geldiğinizden ağıtızak kutlamam. Devletli kapıyını açmak bide nesip etsin, müyesser etsin. Şimdi hormatlı adamlar hem bende gününüz hayırlı olsun, isteyenleriniz hep şekliğine masık olsun diyetimiz geliyor. Şimdi hem bende bildiğiniz mehmanlar Türkmenamız ulu bir işin başlamazsa ya da şeyde acayip toylar özünün bir hormatlayan, siyreyen adamının ak arzuları bilen sonun acayip başlangıcı varmazsa ya. Gelin bizim Türkmenin acayip toy deyip de sorunu yerip Devlet Murat ve Gülnur'un tutyan durmuş toyunu. Davaral açıklığı buğulan etmek için Batır ağamızı hormat bilen toy sahnamıza çağırır. Batır ağa mümkün oldu davaran ilkinci arzuları. Toyumuzun asas prototları sizin bilen. Öz başlangıcınız, öz arzularınız bile Devlet Murat ve Gülnur'un tutyan durmuş toyuna Batır'a vermenizi. Toy davaramızı resmi taydan açıklığı buğulan etmekte haş ediyoruz. Gelin Batır ağa. Selamun aleyküm, hormatlı mehmanlar. Düşemağı tutumlu toyların on olsun. Devlet Murat bilen şu gelimizden bağda açık olsun koy. O ağabeyli devletli maşgaleler olsun. Hormatlı mehmanlar, isteğiniz açık olsun şu toyu açık diye ilan edin. Batır ağa köp sağ olun. Tügüleme kayıska denilen kızdan aplamal koku sözlerden toyumada Batır'ı verdiniz. Şu gün kadar varamda resmi taydan açık diye buğulan ettiniz. Şimdi hormatlı adamlar, toyumada katlaşan mehman, doğunlar, ediz, doğanslar. Gelin toyumuzun açılmanın şanını hem de Devlet Murat dostumuzdan gelin gözünü açmağın sonra bir yel sarpaling mehmanlara çapak seriyası hem Mehmet. Devlet Murat dostumuzdan gelin gözünü açmağın sonra yaz.
nähili bagtly ýaşlar, gör nähili ogodan ýaşlar, goý bilelikdäki ykbal ýoluň olmadama bagtdan, bagtýarlykdan pür doğru bolsun Döwlet Murat bilen Gülnur. Madama görjegiň gowluk söýjegiň perdent bolsun, aljaklanan näme ýylyň alkysy bolsun. Indi hormatly adamlar, şu dawramynyň ilkinji pursatlaryna könülgün ýetramyň täzegüs geňesliginiň arşynlygynyň katibi bilen hormatlayan ýaşulymyz Güýçü ayağımıza da söz bereli. Güýçü ayağımızdan ilki bilen toy gultuglaryny, galbirse de ýaşlarymyza nikah hakyndaky şahanatnamalar goşulmagy haýyş edeli. Güýçü ayağım mümkin bolsa, toýumyzyň bir ilkinji pursatlaryna haýyş edýäs, teklif edýäsne şerdiňe. Hemde nikah ediklerini goşulacak doganım adam Sariyanlar sportda nikah edip goşulacak doganım adam teklif edeli. Güýçü ayağımızdan soňra olam toy gutlasyn nikah ediklerini goşulsun. Döwletçan gelýär orta. Güýçü ayağa hoş gördük toýlugynda başlygyna. Duşamay avadan gözüňiz aýdyn, geliniňiziň aýagy üstüne jalawyna garaýsyn. Hormatly mehmanlaryň haşyň duşamaýdyr avadanyň maşgalasynda uly toy uly dawara. Şu toýuň sebäpkärler goşa gumra meňdäpdiren ýaş satynjalar Döwlet Muratdyr. Gülnuryň bagyt toýy, nikah toýy. Men hem pursatdan peýdalanyp 2 ýaş şuwana şu günden şeýlek berk jan saglyk maşgalasynda awadançylyk arzu edýärin. Goý hemişe ýaşlar bagtly bolsunlar, agzy birje ýaşasynlar. Innem näme hormatly mehmanlar iň bir toýlaryň tolgundurjy pursatlary ýetip geldi. Ruhsat berseňiz ýaş satynjalara nikah şahatnamasyny goşurmakçy. Hormatly gahryman arkadagymyzyň, arkadagly gahryman serdarymyzyň jallary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, belent başlary aman bolsun. İl ýurt mähbetli tutumly işleri hemişe rowaşlyklara beslensin. Hormatly adamlar bir taraplyk bayramçylygyňyzdan kutly mübarek bolsun. Güýçü ayağa köp sag bolun. Tögeleme gaty gowardyglar, gaty gowy sözleri bilen toýumyzy gutladyňyz. Indi ýaşlarymyza nikah hakyndaky şahanatnamany goşurýar. Dawal ýagdaýda. Owadan söýügi sahanyň bank mukamynyň astynda dowam edýär. Türkmen toy toýlaýar, türkmen köpelýär. Diyarny köpelýär bir maskala. Gelen bu ozagy ömürlük gelýär. Ömür toyu bolup bilmez başgaça. Bu toy mertebesine ogjuwan geldiň. Bu toy mertebesi öýrenýän ýigdiň. Saatlyk şoğu bilen garaşlar türkmen oğlunyň bagtyn hem geldiniň bagtyn. Doşamaga awadan gelejek körpe geldiňiň aýagy düşsün. Döwletden soňda ama toýlary bolsun. Şu gün altynasıra gelenler hem bäň öýüňizde şolar ýa toýlaryň bolmagyny kezewleň düşmän ardy edýäs. Doğrama. Görün ýaşsan keşfini bir-birine aşkyny. Ýatladyp şa köşküni nur taşap dur bu gizi. Doğrama. Nikah edip goşurjak doganjygymdan diňläli. Nikah edip dolan goşursa pursatda Nowruza. Geläjek doğru. Murat ağa Gülnur gelce bagtly. Hani bir ýel sarfanyň merhemana bir safak çalanyň şowgunda dep. Nikah edip dolan goşurýar ýaşlara. Söýgüňiz täk bolsun, nikahyňyz ýeke-täk bolsun merheman ýaşlar. Indi estrada adamyny parlak ýyldady, meşhur adam şemez Döwran Nuriýowyň ýerentirmeginde. Owadan bir söýgü aýdymy sowgat bolsun Döwlet Murat bilen Gülnuryň durmuş toýlaryna. Döwletçan söýgür ýaryny söýgü taýsa teklif edýär. Sahnamyzda biziň bilen alyň. Döwlet Muratyň dostlary, kardeşleri, kursdaşlary, klassdaşlary ýaşlaryň daşyny gurşan goldap dursa saham owadan bolar. Owadan söýgü aýdym bilen toýumyz dowam edýär. Diňe sen men bar bilenim. Şu güne sen men söýünim, ertir bol men gelenim. Amanym ýok
bana yok diyen ok, men doyabilem ok. Sana dini yok, amarami yok diyen ok. O da bana yok diyen ok, men doyabilem ok. Bu yürek vuran ok, sensiz duran ok. Yakın bizim aramız, mengdeş arzularımız. İkimiz bile bolsak, cevapsız kalmaz sorularımız. Al meni yüreğime sal, meni korayın, sen meni kıskan. Birden sen yüreğin kısa, eğlenme yanıma kıssan. Ömrüm kitap bolsa, her sayfasında sen dinesen. Sana bir söz demeli bolsa, amarami yok diyen ok, o da bana yok diyen ok, menin doyabilem ok. Sana dini yok, amarami yok diyen ok, o da bana yok diyen ok, men doyabilem ok. Bu yürek vuran ok, sensiz duran ok. Dinge sen men bar bilenim. Şu günü sen men söyünüm, ertir ol men gelenim. Oşo gomur ýaly bilece bolun. Bagtyňyzdan şäherip ýaýlasyn ýele. Goý tebigat gozok gül berip, gotlasan aşygy magşogu bile. Söýgüňiz elmadam sar bolup galsyn. Gözleriňiz ogruýyn gözleşsin. Aýly gejelerde parlak ýyldızlar bagtyňyz barada sırrı sözleşsin. Döwlet Murat Gülnur sizi äläm gowuklaryň ardy ödýäşigini kögen toýgunyňyzda. Hende münasip orduňyzda oturmaga da söýdýäs. Oturaýyn orduňyzda. Bagtdan paýly söýgüden serpaýly bolun. Bir karar döwletiň täze ýamyny garkyny zamanamyzda gurýan maşgalanyň bunyady berk bolsun. Ağzı birlige we padarlygy beslensin. Soğulma sapa bilen bizemiz vefa bilen bir varın eşilen ömrüň her bir pursatlaryny bagtly geçirmek, bagtyar dem almaksydy nesip etsin bilerikde. Hormatly adamlar, yeni bir gezek günüňiz gündüziňiz haýyrly bolsun, isleýäňiz şekdiňiz açyk bolsun diýesimiz gelýär. Şeýle toýly günde, onda da şeýle dawraly pursatlarda Türkmen Suriýadan parlak geldi. Beýik Kerim Zahyryň bir ajaýyp seterler duýdansyz ýadyňa düşýär. Köpelsin öňde ýürekdeş mehman, yar iyisi bolsun yarsa dayhan. Elbette alimam şahirem hükman. Üýsip çaşyp çar tarap ýeňip getdi. Şu gün döwletler maskaralarına toýlanýan Döwlet Murat Gülnuryň toýunda alimam bardyr, şahirem bardyr, Mogolyam Lukmanam, Owhozurlyk iskarem bardyr. Umumyň dürlük kärde, dürlü urda isleýän kollektiwler, ýene şu maskalaryň özüne bir ýakyn sayan adamlar ýygnandy. Umumyň aýdamyzda Döwlet Murat Gülnuryň tutýan durmuş soýun eger atlandyrmaly bolsa, yürekdeşden aşam dep atlandyrsaňam ýalňyş bolmasa gerek. Indi biz bir näse gutlalardan toýumyz dowam edýäs erki bilene ýigidiň dosty, hemde gelinimiziň boýdaşyny aramyzda toý gutlamaga çagyrýas. Ýigidiň mehman dosty, gelinimiziň iň ýakyn jorasy. Gelin toý gutlary. Dosty näçe serpaýsaň az ýary. Näçe söýseň şonça söýüp ýörmeldi. Yoktur onun kımmadığı arzanı dost bolar, ona canın vermeli. Tügüleme. Hoş gördük. Aslında. Devlet dostum bahtlı ol. Bir ömür bahtlı yaşa. Gülnurcan söyleyen yarın bilen bahtlı ol, bahtlı durmuşda yaşa. Köp sağ olun, arzunuz hatır bolsun. Elbette yigidiň dostuna, gelinimiziň boýdaşyna minnetdarlyk bildirýäs. Köp sağ olun. Köp sağ olun. Edil adamlar
Altına sonra katlaşan mehman doğanır ediz dostlar. Biz bağışta sağlandılar, alp barıcılar, video operatörler, suratçılar, hem bir sonu ilişkileri. Bizim baş maksadımız toyu bir kızıklı şoğunu geçirmek. Toy kızıklı geçti, şoğunu geçti, bizim üstünlüğümüz hesaplayız. Şoğun için ayrıca bir nığtamakçı, dürlü yerlerde, dürlü toylarda da klastasından ağzı bir katlaşan toyu has şoğunu geçiyor. Şoğun için ülkemizden hatarında Devlet Murat olsamın klastasları hem ben bir cemlensen olsanız gelip toy kutlamağını haş ediyoruz. Yıllar kervan uğrayıp berende öğrim, sen unutmarın ey mektep öğrim diye. Mektep yılları çağırlıktan ülkenizi kazanılan dostlar bulur klastasları olduruyor. Şoğun için klastasları dinleri toymanın başında ülkenizi fırsatlarda, ülkenizden hatarında Devlet Murat olsamın klastasları. Könürgün çoğulur derek me derek. Deyseler dünyada sana kim gerek? Qaytalap yine müngüdük edid klastaslar dingesedi gerek diye. Mehman klastaslar geliyor toy kutlamağa, tuğulama. Klastas yigitler kızlar bilelikte gelmeli kutlamalı. Sözden hocam gelen. Klastas bağıtlı ol, bağıtlayasın. Klastaş bağıtlı ol. Klastas bağıtlı ol. Klastas bağıtlı ol, bağıtlayasın. Allah camı dama kapıyına toy dikkelen. Bağıtlı ol. Klastaş bağıtlı ol. Gelinin ayağı tutsun. Oğul toyuna da şeyde oturmak nasip etsin. Klastas bağıtlı ol. Klastas bağıtlı ol, bağıtlayasın. Kulağım kapıdan toy dikkeli lazım. Klastaslar sağ olun. Çok sağ olun. Klastaslar devam ediyor. Sağ ol. Klastaslar cemlenşip bir yadigar suratları şöyle hem de klastasın suratı şiyan fırsatlarında Devlet Murat olsamın kurstaslarına söz vereli. Kurstaslar yaşlığın bir kaytalanmaz fırsatı. Taliplik yılları, talip yılları. Söyü hücu yarıp barayan kursoğu taliplik yılları, talip yılları diye. İnsanın ömrünün bir baskançak devam ediyor durmuşu. Ne şol baskançaklar en bağıtlısam ne talip yılları hesaplanıyor. Şeyde bağıtlı günleri, bağıtıyar yılları, taliplik yıllarını bile geçiren kursdaşlar. Teolema ağzı verilginde gözlenmesinde köpçülüklerin gelip sana kommatlı vaktini sarf edip sizin hem toylarınıza var alay. Şolar ya durmuş toylarınıza, perden toylarınıza katlaşmak madama hem meyabını nesip etsin. Devlet Murat olsamın kursdaşları geliyor. Ya adamı düşüyen ıskısan çağı. Çağılık yollaşlam, könüzü dostlam demine klastaslara dinledik. Şimdi altın dövür, taliplik yıllarını bile geçiren kursdaş yigitler. Kursdaşlar. Gele. Devlet bağıtlı ol, koşulanı oylan koşa qarra. Devlet sen bağıtlı ol. Devlet kursdaş bağıtlı ol. Devlet kurtaş bağıtlı ol. Gelen ayağı düşsün. Kursdaş bağıtlı ol. Devlet bağıtlı ol. Devlet kursdaş bağıtlı ol. Gelinin ayağı tutsun. Devlet dost kurtaş bağıtlı ol. Kursaş bağıtlı ol, gelinin ayağı tutsun. Öyün ölümü dağıma toy dikkeleli. Devlet sen bağıtlı ol. Kursdaş bağıtlı ol. Gelinin ayağı tutsun. Dostum bağıtlı ol. Kursdaşlar. Köp sağ olun. Köp sağ olun. Oğudan sağdan aslında kursdaştan soğukotları yansırmada. Koğusur yaz. Gelin karışların berekerler. Köp sağ olun. Sağ olun. Kursdaşlar yadigarı suratları şebedi bolsa devletli masana teyada karındaşları. Kudolum ihmarımıza söz verip toyda varamızı devam ediyor. Kudolarım dinlep onson
aydym sana tansa başlarsın mehmanlar. Godalı mehmanlar. Döwlet tuflaryň döwletli maskarasy bilen goda bolýaňyz, goý täze godaşylyk gatnaşyklaryňyzdyň dostlugy, dogonlugy, agdybyligi beslenmegini tüýsürekden ardy ödýäşiň altyn asyrda sekatly günde nesibeli fursatlarda dilek edýäs. Godalar gelin, sözgödege seden bilen mehmanlar. Gelin mutlaly. Garyndaşlyk açýar iki maskala. Toy davara meslep bütün dünýäni. Maskaladır bodulmuşsa başkala agdybyrlyk bolsun onun bünyady. Godaşylyk müň ýyllyktır doganlar. Aslan bodulmasyn goda gatnaşyk. Şeýle kady bilen goda bolanlar bagtly bolsun. Süýjülükde gatnaşyp. İki döwletli maskalady änem gowruklaryny ardy ödüp godaly mehmanlarymyz biziň aramyza gelýär toy gotlamak üçin. Hoş gördük godalar, hoş geldiňiz. Godalar Bedem näme şoň kogunda hormat bilen size söz berýäs, toy gotlamaly, ardy aýtmaly, eň bir ýatdan çykmajak toyly günde hoş gördük ýene bir gadak. Hoş geldiňiz başynda. Gülnurcan, güler ýüzüň hiç wagt solmasyn, gülüp dursun. Ena taňa nähil hyzmat edem bolsaň gelen ýeriňe de gaýnyňa, gaýna taňa ýurjy baldylaňa, eltileňe şolar ýaly hyzmat edip, dili ýumşak basa sak gelleň biri bolup, agdy berje ýaşaň. Gülnur dogonjygym bagtly bol, hemişe gülüp ýaşa. Gülnur bagtly bol, köçgülleriniz şolar ýaly bolsun. Elmadama gülkäs. Bagtly bolun. Gülnur ejeke bagtly bol. Kurstaşım Gülnur bagtly bol, döwlet bilen bir ömür bagtly ýaşaň. Bagtly bolun. Gülnur joran bagtly bol. Godaly mehmanlar köp sag bolun. Bizem siziň bilen dilegdeş, gow arzularymyz bar. Goý elmadama ýaşyrymydan geljekki bilelikdägi durmuşlary gowruklary beslensin. Godalyň sowgatlary. Hormatly adamlar, şahyryň şeýleri akbar setirleri var. Tanışgan, dostlaşgan ustaatlar bilen, ustaatdan gadyryn ustaatlar biler diýe. Bugünde Döwlet Murat bilen Gülnuryň durmuş toýunda diňe bir eteramyza däl welaýetimiziň ýurdubyň döwlüküňi giyinen tanalýan estrada ýyldızymyz, meşhur adamçymyz Döwran Nuruýew özüň saýlanlar topary bilen aýdym aýdýar. Gelin şeýle meşhur adamçyň aýdymlaryna Hedileri de tanış edeli altın asırda. Yürüdü klastaşlar, kursdaşlar, kärdeşler. Hem de godalarımız üçün devam edeceğiz. Ağalarınızı davet edip hem bir adam tanışa çağırıyız. Döwlet Murat'dan senem tanışa teklif edeceğiz. Tanış edeceğiz mehmanlar. Sağ olun. Toylar kutlu olsun. Döwletçan bagtly bolun, bagtly ýaşaň, goşa garraň. Oğul gyýynyňyz kan bolsun. Ine mehmanlar tanışa çağırýan. Hem jamy tanış edýän şahatlanýar. Toylar kutlu bolsun. Sağ olun. Saylap seçtim seni kıyılan içinden, dünya kıydı gözledim bağlar içinden. Anvar etsen gelýär güller içinden, süydüm seni yüreğimden ovadan dünya. Anvar etsen gelýär güller içinden, süydüm seni yüreğimden ovadan dünya. Ovadan gözlerim senin gözlerin, aydın geceleri derin sözlerin. Ovadan gözlerin senin gözlerin, aydın geceleri derin sözlerin. Dünya dünya dünya, ovadan sen dünya, ölüge bugün berdin yamana dünya. Dünya dünya dünya, ovadan sen dünya, ölüge bugün berdin yamana dünya. Sen sağ olasın. Hadi
mi dünyam? Men ardım aysam sana yeter mi dünyam? Başımızdan bu ayrılık gider mi dünyam? Sevdim seni yüreğimden ovadan dünya. Başımızdan bu ayrılık gider mi dünya? Sevdim seni yüreğimden ovadan dünya. Ovadan gözlerim senin gözlerin, aydın geceleri derin sözlerin. Ovadan gözlerin senin gözlerin, aydın geceleri derin sözlerin. Dünya dünya dünya, ovadan sen dünya, ölüler bir gün verdin ya bana dünyam. Dünya dünya dünya, ovadan sen dünya, ölüler bir gün verdin ya bana dünya. Utançorap durma gele yanıma, bu aydımı düzümlelem adına. Geceler günlerine düşen yadıma yadıma yadıma. Ne dedip durmalıyım sana yaraşma, özge bilen durma san gelişmez yaraşma. Sana yaraşma, yaraşma, sana yaraşma, sana yaraşma. Ne dedip durmalıyım sana yaraşma, özge bilen durma san gelişmez yaraşma. Sana yaraşma, yaraşma, sana yaraşma, sana yaraşma. Yılgırıp gelen demengde yan güle, ömürlük olmazık yani sen bana. İnsan kusudum aydan, insan kusudum aydan men sana, men sana, men sana. Ne dedip durmalıyım sana yaraşma, özge bilen durma san gelişmez yaraşma. Sana yaraşma, yaraşma, sana yaraşma, sana yaraşma. Ne dedip durmalıyım sana yaraşma, özge bilen durma san gelişmez yaraşma. Sana yaraşma, yaraşma.
Deme Suriye baba, dikme Suriye baba. Hadi hadi hadi. So, ki, üç, Antan Şediyat. Klastaşlar var mı?
Production.
الدنيا مهلتي جنن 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 يوم الخيمة العالية جننت نادى الغربية عتابوا مع المولية وزاد شغلنا الحكي Şans oynanlar köp sağ olun merhabalar köp sağ olun. Birce sellem deyin jalalım köpten birce sellem. Deyin jalayan kutlular arzular ve toyda varamız devam ediyor. Sebemi toy gününü yürek arzudan doğru. Arzularımız coşup dur. Koy şu gün arzular dönsün biz ummana. Çünkü şeyle toy gününün hakkımız yoktu mağa. Her birinin hoğrusunda köşkal öy olsun. Şol öylerin içinde desterhanın başında toy üstüne toy olsun. Gelingende Devlet Murat ve Gülnur'u kutlamak için Devlet Murat dostumuzun ağalarına, gelinecelerine, ecekelerdir, doğanlarına söz vereli. Ağa gelineceler, ecekedir, doğanlar, cemlenşip bir gelinin kutlamağa, söz ödeyseydin böyle merhabalar. Gelin. Devlet Murat dostumuzun ağaları, gelineceleri, ecekeleri hem de merhaban doğanları. Yamanı yağışı pel, yağışa da soğap. Akbanlara qoğuluk nesip eylesin. Söygüsüz yürekler kalmadın soğap. Kalplara ışık mehir nesip eylesin. Öyleri bedesin yumuşak sallansak. Eceğin hudüsünden atıp pallansak. Murt sakalı ağıran son qarransak. Atan çoğuluk söymek nesip eylesin. Telefonu gelsin boşluklu havar. Toylu basın giysin. Ceyhundur hazar. Nurlu güneş doğunun her safar. Sağ salamat örmek nesip eylesin. Vakit geçip yara salmasın göğüne. Parahaltak nurun paylasın dövre. Gözden yaş sıyırıza hasratın yerine şahatlıktan ağlamak nesip eylesin. Mehmanlar, durmuştu eğer ağlamalan olsak, koy bağıttan şahatlıktan yana ağlalı. Elmi dama, şu diye bir günlerde, şu bağıtçıyan günlerde birek gün diye dağılaşıp durmağım nesip etsin. Han gelin mehmanlar, gelin. Ecekalar, doğanlar, ağalar, gelineceler. Ne şu ağalarının arasında Ahmet ağamız var. Gelin kuvatçan gelin size. Meclis dostumuzdan çağırıyoruz. Mehman dostumuz Devlet Murat'ın ağası meclis. Size çağırıyoruz. Hani ağa gelince eceka doğanlar dedik. Gelin mehmanlar. Mehmanlar, devam edeceğiz. Oğudun arzuları bile. Devlet Murat'ın mehman ecekelerine bizim aramızda. Tövessülen başısına. Doğanım Murat, Gülnur, bir ömür bahtlı olun. Ağama geleceğime hizmet buyursun. Devlet Murat, Gülnur bilen bir ömür bahtlı bol. Gelinin ayağı tutsun, ağama geleceğime hizmet buyursun. Güler yüzünüz hiç kaçan solmasın. Sevginiz pek nikahınıza meketek olsun. Ağa gelce bahtlı olun. Gelinin ayağın düşsün. Boşağarra, bahtlı yaşan. Sağ ol. Geleceğim Gülnur, ağam bilen bahtlı olun. Doğancuğum Devlet Murat, gelinimiz Gülnur bilen bahtlı yaşa. Ecene dädene hizmetin buyursun duşanada avdan gelce gelininizin ayağı düşsün hizmeti buyursun elmi dama öyüňize toy dik geleyle. Gülnur teyze Murat dayım bilen bahtlı ol. Doğancuğum Murat, şünden şeylek, gelinimiz olacak Gülnur, bahtlı olun, gelen öyüňize hizmetin buyursun. Doğancuğum Devlet Murat, gelinin bilen bahtlı ol. Doğanım Devlet Murat, gelinimiz Gülnur bilen bahtlı olun, bahtlı yaşa. Doğanım bahtlı ol. Hakamcan, gelinin bilen bahtlı ol, bir ömür bahtlı yaşa. Allah can, güler yüzünüz hiç vakt olmasın, şu günkü oğudun olsunuz, yal durmuşunuz hem oğudun olsun, bahtlı olun. Day bahtlı ol. Day de bahtlı ol.
Bagtlı oğlum Murat. Bilen bagtlı oğlum dışına avdan gelse gelinizin ayağı düşsün. Salam toy saçağının hormatly ediz mehmanlary. Duşan ağa we daňelece toýlaňyz gutly bolsun. Murat Gülnur bagtly bolun agama gelçeme hyzmatyňyz buyursun. Hakamcan, gelinin bilen bagtly ol. Duşan agama avdan geljeme hyzmat buyursun. Murad ağa gelce baklı ol. Murat, alan gelinin bilen bagtly ol. Murad ağa baklı ol. Murad dayı Gülnur teyzem bilen baklı ol. Murad dayı geleceğim bilen Can söýenýäriň bilen bagtly bol. Gülnur geljem öýmede aýaň düşsen ejeme däze mahlumatyň ýurtun. Ejekelerine, mehman dogonlarına, şu toyumuny gutlan jigilerimize minnetdar kulýarys. Hemde ýadygarlyk toy sowgatlaryny owadan sazan asyny goşurýar sebäpkärlerimiz. Gelin garaşlaly. Goşulan sowgatlary. Dowam edýär. Köp sağ ol. Hormatly adamlar, bugün Döwlet Murat we Gülnuryň toýunyna vilayatymyzda meşhur Pena video studiosy hyzmat edýär. Pena studiosynyň aýratynlyklary köp. Şol aýratynlyklaryň biri de bir wagtyň özünde bir näse nokatlardan toýumyz taryh sahypalardan geçýär bakýanlar. Şoň üçin biz näme şu ajaýyp mümkinçilikleri peýdalanyp ejekelerine, dogonlaryna ýadygarlyk sowgatlardan goşurmagyny şeýlede endiki gutlajaklary bir aramyna çagyryp toý dawaramyz dowam etmegi teklip edýäs. Indi men şu ajaýyp pursatda entek ağalarından gelnejelerinden geljekler bardyr. Biz garaşýas, gelbermeli, gutlamaly, toýmady arzuw aýtmaly. Hemde daýdaýlardan teklip edýäs. Daýdary. Döwlet Murat dostumyň daýdaýlary. Yegenlerdir çykanlar hem gelmeli. Ağa gelnejelerden gelip ýetişmedikleri bar bolsa gelbermeli. Garaşýas saklamyzda. Söz sizden mehmanlar. Ýaşlaň gonşanap gulaçan çagy, ýa-da salýan bolsa meýweli bagy. Kalbyňyzda ýaşlyk mukamyn salaň, toýumyň hormatly mehmany boluň. Gel dostum, toy bugün ýagşydan ýagşy. Owaz aýdym aýtsyn bagşy. Toy bolsun, saz bolsun, söýüg bolsun, näz bolsun. Döwür döşleň toýlary gutly mübarek bolsun. Ejekeler dogonlaryna jemmenşip ýadygar soradyr, şeýle bolsa ýene bir gedek çağırýanlar, ýene bir gedek teklip edýär. Han daýdaýlar. Yegenler, çykanlar, ağadyr gelnejeler, gelin. Bole onda daýdaýlar jemlenşip gelinçäler. Döwlet Murat dostumyň kärdeşlerine söz berýärdi. Oňa şeýle daýdaýlar hem jemlenşer hemmesi taýar bolarlar, gutlajaklary. Häzir toy gutlamak gedegi Döwlet Murat dostumyň kärdeşleri. Mektep mugallimleri, mektep kollektivi, elbetde agdy berilip aramyda gelen bolmaly toy gutlamaga. Şol sanda mugallimleri bilen Döwlet Murat mugallim okuwçylardan çağırýas aramyda toy gutlamaga. Teklip edýäs mümkin boldy. Gelin. Döwlet Murat mugallimyň kärdeşleri barmy aramyzda alt nasyrda? Kärdeşler jemagaty, kärdeşler kollektivi. Hemde mugallim ýigitiň
bilim berýän okuwçylarynam çağırarys. Eger ilki bilen kardeşlerini dinläli, soňra okuwçylaryna aýrat söz berer. Döwletmurat Mugallamyň kardeşleri. Toýlagyna hoş gördük, hoş geliňiz. Ene halefa mugallimler var. Ekil kardeşleri cem şu gün elbette mektep cemaatinin adından mekreli koltuklar halefa. Haşe ediyasizden başlığına. Yaşlar baktı olsunlar, öğünü ösürler. İyiline, hizmete bir iş buradan boşa arasınlar. Baktı olun. Devlet dostumuz ve kardeşimiz boşlarının bilen koşagarra baktı ol. İň baktı itlen biri olgun. Şu göreller size arzu etketsin. Şunu almaşkala ol kedeli bilermi? Devlet kardeş hem dostum baktı ol. Allah'tan gelinin ayağı düşsün. Ulu oynak gedin. Koşanın bilen koşagarra. Assalamu alaikum aziz devlet katnaşçıları. Ben bugün devlet bilen şu gelinin ayağı düşsün. Ay baktılı boğaylar altın taktılı bolsun. Hemmege şunday toylar nasip etkey. Barga yerinde Huday canım gücümdek saya bergey, üzümdek meyve bergey. Baktı parlak bolsun, körcege yaxşılık bolsun. Toydan başınız çıkmasın. Devlet molim Gülnur bilen baktı bol, baktı yaşan kolektivinin adına soğudum. Devletler baktı ol, koşulunun bilen koşagarra. Hemişe toydik geleli. Devlet bugün tutup duran toyunuz kutlu mübarek olsun. Gelinin ayağı düşsün. İndiki yıllarım bebek toylarınızda hemen cemle oturmak müyesser etsin. Devlet Gülnur baktı ol. Devlet Gülnur baktı olun, baktı yaşan. Mugallimler, sağ olun mugallimler. Minnettar işleriniz üstünde var diýýäs. Onda mugallimler sizden bir haş, şu okuwçylarym dinleýär mümkin boldy, haş edýän. Owa, bir zaman garasaň haş. Sınıf serdary kim klas kom? Hem ben adyny gutlaýsyn bolýarmy? Owa, munça yigitler gaýdyr hem men gowardylaryňyz bardyr. Şu akly okuwçylaryň adyny gutlaýyn, sınıfyň adyndan. Başlyna. Mugallim baktı olun, baktı yaşan. Hemmemizin adımızdan kutlayın. Mugallim baktı olun, gelinizin ayağı düşsün. Klasımızın ama adından soğudumuz vardı. Osurmadır. Minnettar jigilem, minnettar enjiklerim, köp sağ olun. Tuğulama gowardylaryňyz hem meňde ýöne näme bir toýa berilen wagt çäkli da. Şoň üçin hem meň adyndan gutlaýlar kabul edýäs. Köp sağ olun. Okuluňyz üstüne var diýýäs. Mugallimden hem de Döwletmurat Mugallim okuwçylarynyň sowgatlaryny oýsurýan ýaşlarynda. Gelin garşylaryň gerekenler. Köp sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Anonda mugallimlerden ýadygary suratlar şu Döwletmurat Mugallim kardeşleri mugallimler kollektivine minnetdarlyk bildirýäs. Indi Döwletmurat Mugallim okuwçylary mugallimyňyz bilen ýadygary suratlar şmeli odan purzatlarymyz siziň bilen şeýlede gutlawalarymyzy dowam edýäs. Dowam edýäs baklanlar. Indi Doğuşam ağamının kardeşlerine yüzleniyoruz. Doğuşam ağamının kardeşleri. Könürgönç etraf Sow Hozoluk Edarası. Ağzı bir kolektiv hükmünde sizi öz aramı çağırıyız. Doğuşam ağamının kardeşleri. Gelin kutlalı. Sow Hozoluk işgarları. Var mı aramında kolektiv? Kardeşler. Doğuşam ağamının kolektivi. Gelin.
Soğuk damcası altın dänesiyle Türkmende. Şu altın dänelerini dengeleyen Soğuk hocalygynyň Agdyber kollektivi. Doşam abının kardeşleri. Toy gutlamak gedegisinden gole merhabalar. Gelin. Dağ yoluna, çöl yoluna belet bol. Dağ yoluna çataşmayan polat bol. Çöl yoluna tirkes bolut bol. Tesne görseň doğduğun adam git. Hem akıl ver, hem iyiliğinden akıl al. Kitaptan değil, qarı yerden akıl al diye. Şeyde bağıtlı günde, şu bağıtlı forsatlarımızda ne Doşam abinin kardeşleri geliyor bizim aramıza. Soğuk hocalığının iskerleri. Gel ayağına, gel. Başına. Şuna toyların oğul versin. Gelin ayağa düşsün. Hadi yasa bağıtlı ol. Bağıtlı olun yeğen. Duşama toyun oğul olsun, gelin ayağa düşsün. Bağıtlı yaştan biri olsun, önsün ötsün. Yaşlar bağıtlı olsun. Yaşlar bağıtlı ol. Bağıtlı olun. Duşamağa gelinin ayağı düşsün, bağıtlı olsun. Duşamağa gelinin ayağı düşsün, yaşların bağıtlı oturlar. Duşamağa toyunuz kutlu olsun. Devlet Murat bağıtlı olsun gelini bilen. Bağıtlı olun. Duşamağa oğlunuz geliniz bağıtlı olsunlar, gelinizin ayağı düşsün. Duşamağa oğlunuzun gelinin ayağı düşsün. Bağıtlı olsunlar. Duşamağa oğlunuz bağıtlı olsun. Nesip olsun, nikil bebek toylarına oturmak nesip etsin. Duşamağa bağıtlı olsun. Bağıtlı olun. Bağıtlı olun. Cemşit ağa. Gel ağam başına. Geplap oldun mu lan? Şan. Al, Duşama, öňüne ulu davra ulu toy. Bağıtlı olsun yaşa. Gelen gelinin ayağı düşsün. Ordu bilen girip külü bilen çıksın. Şu hocalygyň adyna kiçirek sowatlary var eken, goşup gören. Anyklap berýär. Ataşka. Canıňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak görjeňiz gowluk bolsun. Tutýan toýlaryňyz gutly märek bolsun. Duşamağa halipa elmedama mertebeň bilen tolup, il günü bilen bilelikde şu real toýlary toýlamaklyk, tamaşaly pursatlarda salamlaşmaklyk nesip etsin Hudaýym. Toýlar godaň bolsun, ýaşlar bagtly bolun. Duşamağa ýaşlar bagtly bolsun. Duşamağa toýlaryň bolsun. Ol toýlar oturma nesip etsin. Köp sağ olun, soğuk hocalygyň iskerlerinde. Döwlet tarifamyzda ataşdan sonra bu man ähliňize minnetdarlyk bildirýär, işleriniz üstünde var diýýär. Al bir ýadgar surata çöleň onda kardeşler bolup Duşamamyzda analar aramyzda. Duşama geliň sizem. Bir ýadgar suratlara çöleň. Soğuk hocalygyň iskerleri, miraplar, hemmämiz jemleşip ýadgar suratlara çöleň. Sağ ol. Sağ ol. Indi şöyle yürüyütü Duşamamyzyň kardeşleri üçin bir aýdym bilen dowam etmesek bolmaz soýmazy. Duşamamyzdan aramyzda tans eder. Devlet Muratyň kardeşleri, Devlet Murat bolan okuwçylary, klassdaşlar, kursdaşlar, godalar, daýda, aňylazy hemmämiz jemlenip gelin tansa çykaly merhabalar dowam edýär. Oňudan aýdym tanslar bilen. Sağ ol.